بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا سلطان العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýyşlaryňyzda bereket ýöräp, mähebbet ýöräp, agzybirlik ýöräp, Hudaý Tagala sizi içerliňiz bilen, dost-ýarlaryňyz bilen we tamam sesimizi eşidýänlere-de dünýäňiz ahyratyňyzda rahmatyndan, nurundan daş etmesin. Indiki heftede şeýgije bilen indiki hepde Abdullah ibn Mes'udyň indiki hepde ahyrky heftesi. Bu gije inşallah neçe hepde bäri aýdylyp beren ummatyň alymlarynyň biri Nebi Ekrem aleýhissalamyň asasyny göteren, köwşüni goltugyna alan, musafiratda düşegi we kündügini göterýän beýik alym jawan sahaba Hazreti Abdullah ibn Mes'ud razyýallahu anh Bu gijede-de şonuň derman gürrüňlerinden we indiki hepdede şol Abdullah ibn Mes'udyň ýaşaýşynyň ahyrky heftesi. Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem fi safhi jebel. Bu gijede Abdullah ibn Mes'ud ol jawan sahabaň gürrüňlerini aýdarys. Gürrüň sürümi, gürrüň sürümi, gürrüň manasy hemmesi toplama şunda ki, Biziň wezipemiz ahyrete gaşyn goşumyz bilen gitmek, goşumyz-da ybadatdyr. Hemmämiz musafyrdyrys. Bu ýurtda galjak adam ýokdur. Bes diniňden paý al-da geç. Musulmançylygyňdan paýly bol-da git. Gury gelip boş gitýänden bolmaly däl. Toplama manasy şunuň içindedir. Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem fi safhi jebel we huwe sallallahu aleýhi we sellem kaimun yusalli we hum niyam. Bir gije Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen biledik diýe, Ohm bir dagyň dagyň eteginde üýşüpdik diýe. Sahabalar ýatyrdy, indi bäş nefer, on nefer ýa kän ýa az. Sahabalar ýatyrdy we Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam. Allanyň huzurynda gije namaz okap durdy diýýär. Iz merret bihi haýýa, festeýkazna febtedernaha. Oňam sesini eşitdik, bir ýylan geçip barýardy diýýär. Bir niçämiz oýandyk, Nebi Ekrem aleýhissalama namaz okap dur. Biz-de ýatyrdyk. Oňam ýylanyň sesini eşitdik-de, derrew oýanyp, şo ýylany gaşyn yňdardyk, öldürjek bolup. We oňa çenli fesebekatna fedehalet juhraha. Oň ýylan hinine girdi, biz öldürmäge ýetişmedik. Bir hin, bir deşik girdi, urup bilmedik. Namazdan soň Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýtdy, Inneha wukiyet şerrakum kema wukitum şerraha. Hawa-da, diýipdir, ýylana siz, ýylandan size zerer ýetmedi, sizden-de ýylana zerer ýetmedi, gitdi-de, rahat boluň diýipdir. Aham Abdylla ibn Mesud aýdýar, Şu dagyň eteginde Amme ýetesâelûn süresi bar, hepde ýek diýýäs, Amme ýetesâelûn 30 paraň ahyrkylanjy, otuzynjy paraň, ýagny ahyrlanjy paraň deslapky süresi, Amme ýetesâelûn. Şondan öňçäk näme sure bar? Wal mursalati urfa. Wal mursalati urfa. Fel asifati asfa. Wan naşirati naşra. Abdullah ibn Mesud aýtýar, Şo dagyň eteginde wal mursalati urfa nazil boldy diýýär. Allah Jibril perişdeden iberdi diýýär. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-mursalati urfa, Fal-asifati asfa, Wan-naşirati neşra, Fal-fariqati farqa, Fal-mulqiyati zikra, Uzran aw nuzra, Innema tu'aduna lewaqi' فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين Wal-Mursalat suresi şo taýdan nazyl boldy. Ýagny asmandan Allanyň emri bilen deslapky ýere inişi. Abdullah ibn Mesud näme diýýär? Feahaztuha we hiýe ratbatun bifih aleýhissalatu wessalam aleýhi enwerut teslimati wettahiýat aleýhi azharut teslimati wettahiýat aleýhi ahlat teslimati wettahiýat aleýhi atharut teslimati wettahiýat Resulullah janyň agzy ölüpdi diýe. Indi men agzyndan eşidip şony öwrendim diýe. Şol Kuran indi, men-de şägirdi bolup şony öwrendim. We hiýe ratbetun, Pygamberjanyň häzir şo Kurany täze inip, mübärek agzy guramapdy. Mübärek agzy gurymapdy. Häzir agzy öljedi, derman agzy. We men-de ýaňky süräni eşidip Resulullah jandan öwrendim diýip. Ýaňy indi Resulullah janyň derman agzy öl boldy. Ýagny häzir gurýan, täzeje ýaňja indi diýdigi-de. Muny düşüneniňizi bilýän ha, süýji bolansoň özüm geçip bilemok. Bu düşünmer ýaly gürrüň dälmi? Geçer ýaly gürrüň däl. Geçip gider ýaly gürrüň däl. Agzy öldi. Aham şu mahal ýaňky okaýan süräm deslapky aýalaryny okydym. Wal mursalati Allah iberdi diýip Pygamberjan-da Ibn Mes'uda okap beripdir. Beter beýik ynsan bolýar-ha Abdullah ibn Mes'ud. Beýik ynsan gözden ýaş oglanlar dinden musulmançylyk dinden paýly bolupdyr. Yzyny diňläýliň-dä, ýogsa şuny aýdakana, şuň bereketlerinden mana aýdakana, bolýa jemagat diýip düşsek, şonda hakyny eda etdik. Indi geçip barýan üstünden. Nädip geçmeli şu nurly gürrüňden? Ikilenji gürrüň. Kunna iza ta'allamna minen nebi sallallahu aleýhi we sellem aşra aýat lem neta'allam minel aşri allati nezelet ba'daha hatta na'lem ma fiha. Ibn Mesud näme diýýär? Hamana indi biz aýdyp duran ýanak. Men diýýär Kurany şo durşuna eşidipdi, öwrenipdi, yzyny öwrenemaka diýýär. On aýatda durýan şol Kuran on aýadyň içinde näme mana bolsa içiniň tefsirini, hökümlerini, agydalaryny, ahkamlaryny hemme zadyny bilip ondan soň o bir on aýady öwrenýän diýýär. Meselem, şu mahal tejwid Kuran öwrenilýär, on aýat bilindi, o bir aýat öwredilýär-de, ýa bir safha, ýa bir warak kagyz Kuran ders alanda, o hem o bir derse berilýär-de. Ibn Mesud aýdýar, men o jürek öwrenemänka bir wagt diýýär. Her on aýadyň içindäki manalaryny bilip, içinde ylym bolsa eşidip, o-da kimden? Gözümiziň nury Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamdan. Içiniň ylmyny eşidip, hol o bir on aýady öwrenýänini. Ýöne garaz kow-ha kow, öwren-hä öwren, billi-ha billi, ýat tut-ha ýat tut, şulardan näbilipdir? Öwrenip, ganyňa siňdirip, ýaşaýşyňa jaýlap, amal etýän bolup, ugratýan müşrikler. Üçülenji Abdullah ibn Mes'udyň, şularyň hemmesi dinden paýly bolmak gerek. Üçülenjisi, biz biz ýurtlarymyzda mekdep diýýäs. Mekdep täze namaz okyjak bolaňda Subhaneka öwredilýär, Ettehiýaty öwredilýär kiçejik oglanjyklara. Ýa ulakan adam-da bolsa ozal namaz öwrenmändir, indi öwrenjek-dä mekdepde. Mekdebiň bereketinden diňläň. Ibn Mesuddan diňläň. Ýok, Ibn Mesudyň şägirdinden diňläň. Ibn Mesudyň şägirdi. Ibn Mesudyň şägirdiniň şägirdi. Anil Kasym. Ahaza Alkame biýedi. Gala ahaza Abdullah biýedi. Gala ahaza Rasulullah aleýhi salatu wesselam biýedi. Feallemeni et-teşehhud we gala et-tehiyyatu lillahi wes-salawatu wet-tayyibat. Esselamu aleýke eýýuhan nebiyyu we rahmetullahi we berekatuh. Esselamu aleýna we ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Ibn Mes'udyň şägirdiniň şägirdi aýdýar. Men ustadym Alkama bir gün elimden tutdy diýýär. Gel saňa ettehiýat öwretjek diýipdi. Kasym diýen adam aýtýar, Meň ustadym Alkama bir gün elimden tutdy diýýär. Gel saňa ettehiýat öwretjek diýdi diýýär. Oňam aýdypdyr şu Alkama, Abdulla ibn Mesud meň ustadymdy diýipdir. Bir gün meň elimden tutup maňa ettehiýat öwretdi diýýär. Abdulla ibn Mesud meň ustadymdy aýtdy, bir gün Resulullah jan meň elimden tutdy, otur ştada diýdi, hany aýt, Ettehiýatu lillahi wessalawatu wettaýýibat. Ine ettehiýatyny öwretdi. Iki rekat oturaňda okaýarsyň, ýokaryk galarsyň. Dört rekat, üç rekatlylarda ahyrkyda oturarsyň, yzyndan doga edersiň diýip maňa öwretdi diýipdir. Indi Resulullah aleýhissalatu wesselam Abdullah ibn Mes'udyň elinden tutup öwredipdir. Abdullah ibn Mes'ud-da Alkama diýen şägirdiniň elinden tutup öwredipdir. Alkama-da şu könäni ýitirmäýin diýip, şol edep ýörisin diýip, bir-de şägirdiniň elinden tutup, gel saňa ettehiýaty öwredeýin diýip, o-da oňa öwredipdir. Tä Ymam Agzama gelýänçä şol sünnet, şol bereket ýöräp dursun diýip, şägirdiniň elinden tutup Ettehiýaty ony öwretýänmişdikdir. Ondan bärikde gaýdandyr, tä bu zamanda mekdep okudylyp, Ettehiýatu lillahi wessalawatu wettaýýibat, Esselamu aleýke eýýuhen nebiýýu we rahmetullahi we berekatuh, Esselamu aleýna we ala ibadillahis-salihin, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Ohm Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Esselamu aleýna Esselamu aleýke eýýuhen nebi we rahmetullahi we berekatuh Bular belli Nebi Ekrem aleyhisselam. Esselamu aleýna Allahdan salam bize bolsun we ala ibadillahi salihin Şeý diýseňiz diýipdir, ýaňy namazda aýtdyk, iki rekatda-da aýtdyk, dört rekatda-da aýtdyk. Esselamu aleýna we ala ibadillahis salihin. Allahdan salam bize bolsun we salyh bendelere bolsun diýip şony aýdaňyzda siziň salamyňyz ýerde tamam salyh bendelere we asmanda tamam mukarreb perişdelere siziň salamyňyz eltilýär diýipdir. Ine bizi din berekedinden. Muň özüni bir hepde aýdyp, hawa jemaatla diýip üstünde oturmaly ah derman gürrüňlerden, nur gürrüňlerden ynsany asmanlardan geçirip arşyň düýbünde goýýan gürrüňlerden diýsene. Mekdep berekedi, mekdep berekedinden aýdybermeli şu mahaşyň içinde. Öwretýärler, dünýäňiz ahyratyňyz abat bolsun. Öwrenýärler, dünýäňiz ahyratyňyz abat bolsun. Sesimizi eşidýärler, öwrenmedikler, öwreniň, pursat şu mahal. Utanmaň. Ettehiýaty öwreden utanmaň. Subhaneke öwreden utanma. Allahümme inna nestainukaden utanma. Aýdyp geçdim-de ýene süýjüliginden çürim gaýta aýdamasaň ýaňa eşdildi. Resulullajan elinden tutup öwret. Hazreti Abdullah ibn Mesud Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam dünýeden geçenden soň sahabalar gyssananda soralýan adam bolupdyr. Beýik alym bolupdyr. Ibn Mesud bir ýerdeka bir mesele, bir sorag bolsa, hemme kişi şoň ýüzüni gözleýärmişdik, näme jogap bererka diýip. Ummatyň alymy. Ohm üýşmelekde otyrkalar, Abdullah ibn Mesud aýdypdyr, Entum ekseru siýamen we ekseru salaten we ekseru ijtihaden min ashabi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem we hum kanu haýran minkum. Döwründäki oturanlara aýdypdyr, Eý adamlar! Eý musulmanlar! Sizden bir adamlary görýän diýipdir. Pygamberimiziň şägirtlerinden, pygamberimiziň ýarlaryndan-da namaz kän okaýarlar diýipdir. Pygamberimiziň ýarlaryndan-da araza sizden içiňizde adamlar bar, olardan-da kän araza tutýarlar. Olardan-da kän zähmet çekýän bar içiňizde diýipdir. Onda-da olaň derejesi beýik-da diýipdir. Oň oturanlar aýdypdyr, Näme üçin beýle bolýar? Meger her kimiň amalyna görä dälmi Allanyň huzurynda diýip sorapdyrlar. Abdullah ibn Mesud aýdypdyr, Ol Pygamberimiz bilen oturyşanlary Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamdan şägirt bolanlygy o öz ýerinde. Emma ygtykat ýagdaýdanda, ýürek saplyk ýagdaýdanda hum kanu azhad fid-dunýa we argab fil-ahira. Olar sizden kärräk günäden gaçagarrakdylar, kärräk ahyret ýatlaryndadyr diýipdir. Günäden, dünýäň haramyndan gaçagarrakdylar we ahyrete höwesräkdiler diýipdir. Şonuň üçin öwdi diýipdir. Muň mysalyny Abdullah ibn Mes'udyň özünden mysal edeýin. Jelese Ibn Mes'ud razyýallahu anh fis-suqi ýebta'u ta'amen. Bir gün bazarda bugdaý satyn alypdyr, öz iýme-içme çöregini. Bugdaý alypdyr, puluny bermeli bolupdyr, puly eginbaşlarynyň içindemişdik. Fatalaba derahim fewecedha kad hullet. Barypdyr görse, daňylja eginbaşjazy barmyşdyk-da, şoň içinde-de puljazyny goýupdyr. Görse şu eginbaşyny biri açypdyr, içinden puluny alypdyr. Ýagny ogurlyk bolupdyr. Fekale, Lekad jelestu we inneha lemai, Ýaňja şuň düwüljedi diýipdir. Goşjazymyň düwüljedi içinde puljazym bardy diýipdir. Indi utançly bolup dur-da. Oňam oturanlar sögmäne durupdyrlar, gargyş etmäne durupdyrlar. Lanet etmäge durupdyrlar. Allahumma aqta ýedessari, Allahumma ef'al bihi keze, Eý, eli gurysyn alanyň, eý, burnundan gelsin alanyň, eý, näme bolsun alanyň diýip, Abdullah ibn Mesud aýdypdyr, beý diýmäň diýipdir. Men doga etjek şu äkideniň hakynda diýipdir. Allahumma in kana hamalahu ala ahziha hajatun febarik lahu fiha. We in kana hamalatu jara'atun ala zenub fej'alhu ahira zunubih. Hudaýa diýipdir. Eger mahşer meýdanynda menden soralsa diýipdir. Men malyň eýesi diýilse, men şu dünýede dogam şoňa şi. Gyssanyp alan bolsa Hudaýa şoň malyna bereket ber, gyssanmasyn diýipdir. Gyssanmany özi günä edip, özi tebigaty biderek bolup günäkärlikden alýan bolsa, Hudaýa şu malymy aldy, indem beýlek ogurlyk etmesin, meň haýyr-dogam şoňa şu bolsun diýipdir. Birahmetik. Ahyrky eden, bilip eden günäsi bolsun şoň diýipdir. Gyssanyp alan bolsa, çäresini gutaryp alan bolsa, şoň malyna bereket ber diýipdir. Indi bi bir ogryň ogrulygyny höweslendirdigi däl, bendäň özüniň saplygy Allah bilen arasyna we belki ahyrete göz dikdi. We şoňa-da rehm etýär günäkärliginden çyryp. Hudaýa şu eden günäsi ahyrky günäsi bolsun, indi günä etmesin şu diýipdir. Meň etjek haýyr-dogam şu bolsun diýipdir. Gargyş edip ýörmäň, länet-de edip ýörmäň diýipdir. Ine şu gürrüňler häzir Abdullah ibn Mes'udyň öwde gürrüňleri bar, şu gijede-de. Uly dersi ýaş oglanlar, hajy dädeler, molla janlar, Ak ýürek bilen güýzüň gijelerinde sygyşmany oturypsyňyz diňläp bi dinden paýly boldugyňyzdyr. Allah sizi ahyratda-da şo nurdan aýyrmasyn. Şi uly ders biz hemmämiz musafir. Duralgamyz ýok-da. Durjagymyz ýok-da. Bir wagt bir alym adamdan sorapdyrlar-da, Sen bir ömür kitap okydyň diýipdirler. Bir ömür gezdiň diýipdirler. Iň uly tejribe, iň uly saňa terbiýet beren alym nämäni gördüň, kimi gördüň diýipdirler-de. Ol alym, ol gowy adam näme diýipdir? Men şu ýaşaýşymda, şu gün jumga-da, düýn penşenbe. Şu düýn ýanak nesihat etýän görmedim diýipdir, düýn ýaly. Oňam oturanlar aýdypdyr, ýäni näme, meger penşenbe düýnden ders alyp bolýarmy diýipdirler. Onda hawa diýipdir. Düýnüň geçişini göremde, bunuň-da geçjegini bildim diýipdir. Düýn penşenbede gülüşip dukam geçmeýjek ýalydy diýipdir. Ýaşdy, bu-da daň atdy, indi öwrülip gelmeýär şo penşenbe. Düýn bizden geçdi şo. Düýn geçen penşenbe maňa bir ders boldy. Hä, geçdi we öwdäki-de geçjekmişjik diýip maňa uly ders, külli ömrümde şunuň ýaly ders görmedim diýipdir. Biz musafir we bu günümizde geçýärler. Hemmämiz-de ahyrete gaşyn barýas-da. Kösenen adam mysafyrdygyny ýadyndan çykarsa. Kösenen adam mysafyrdygyny ýatdan çykarsa. Gönenen adam özüniň ýaşap ýörşünde, öýlense-de, ogul örse-de, gyz çykarsa-da, aýat düşse-de, bazara girse-de, gezmäne gitse-de, öýünde bikar ýatyrka-da, Kuran okap durka-da, wagyz diňläp durka-da, Men mysafirdyryn diýip ýadyna salyp gezip beren adam gönenen adamdyr. Ä men mysafir haşy. Şuny içiňden käde aýla ýaz-da goý. Eý, biz mysafir-ha. Biz durup bilmeýäs ştada. Durjak bolsak düýnümiz durardy. Şu gün durardy, düýn näme? Ýaňy şu gün jemotki. Bir eden ybadatyň 70 beraber ýazylýardy. Gün ýaşdy tamam. Biz mysafyratda-da, duralga ýok-da. Oňam, diňle, şu, şu ulukon aýlawda giňlikden gözleseň iki bölek-de. Bir towar adamyň päli günäň yzynda, bir towar adamlaň päli sogabyň yzynda. Meselem-de, bir adamla bolýa, göreňde bir sogabyň yzynda dä-ha, öz bazary, öz çöregi, ýöne bir sogap zat gelse-de şony edenine begenýä we bir kök gelse-de etjekden. Şaýat gije-gündiz eli tesbili, dili dogaly, Kuranyň içinde ýa bir zatda dä bolsun. Biz-de şo sürüm gowyň içindedir. Emma bir topar adamda amana belli, işi günäň yzynda. Emma bir topar bar, günäň yzynda däl. Ýöne öz bazary öz güni bilen, ýöne günä kök gelse-de etjekden. Muň sürümi biderekleň içinde. O az günä eden, kän günä eden öz Hudaýyna sataşjak we hemmämizde sataşjakdyr. We hemmämizde hesap-kitaba bar öwde. Biz eden işleň terezä goýulýarda. Sogap känmi, günäh känmi? We biz musafyratda-da. Musafyratda bolsaň, goş gerekdä, falaksyň, çaýyň, suwuň, naharyň, gowurmaň, gowurgaň, nämäň bolsa alyp gitýäň. Emma günäň yzynda gezýän adam zyr boş barýandyr. Dünýede garaňkylyk, gabrynda-da gaty horluk, mähşer meýdanynda-da gan aglamadan başga zady ýok bolýar. Şu mahal biziň meýdanymyz bar. Dinden paý al, kän alsaň-a belli gowudygy. Bi bolmasa paýly bol-da gal. Hi bolmasa wede päliň gowulygyň bernamasynda bolsun. Päliň gowulyň bernamasynda bolsun. Gadyryn bil sadaja, açyk-açyk. Derman Resulullah janyň çöke düşüp şägirdi bolan adamlaň kyssasynyň üstünden ak-ak nesihatlar aýdylyp oty, tutan adam gönenen adamdyr. Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen, Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun, Magtymguly işan aýt. Kerwen çekilse, aýrylýaň, metjitlerden gygyrylýar, jynaza bar jemaat, o kerwen çekildi. Hi habaryň ýokmudyr, bu dünýäniň myhmany sen, Azykaň teýýar kyl, kerwen çekilmezden burun, Kerwen çekilmäkä goşalyň daňda goý. Ettehiýatyň, namazyň, hiý bolmasa şu günä köp gelse etjekgä demmirin, şuny päliňe ýapşyr. Şaýat ýalňyşyp etdiň. Ýöne ýüregiňe bas, Men şuny etjekgädirin diýip. Hudaý niýetiňden habarlydyr we mähşer meýdanynda, kyýamat gününde, diňläň jemagat, her kimiň niýet saçagy ýazyljakdyr we her kim niýetinden-de gaza iýjekdir. Ahunjan, mollajan, sofyjan, karment, karger, iş üstündäki, eý gelin, eý gyz-oglan, eý hajy däde, eý kepläp duran, Kyýamat gün niýetiň saçagyndan çörek iýjekdirsiň. Niýetiň ýazyljakdyr, niýetiň iý diýiljekdir. Ýadyňdan çykarma. Ine maňa gerek gürrüň. Bu gürrüňim bilen kyýamatda iýmeýän. Ibn Mes'udyň gürrüňini aýtdyň, al bu nygmat diýilmeýär. Allah bizden soraýar, niýetiň näme etdi diýip. Bu hemmämizde şeýle-de. Diňle ýigidini. Allah biz tarapdan ruhuny şad etsin, Abdullah ibn Mesuddan. Horja adammyş. Daşdan göreňde gara doganlardanmyş, Hazreti Bilal ýaly. Ýakyndan baryp göreňde goýy bugdaý reňk adammyş. Horjamyş, küleweýmiş. Oňam bir gün Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam sahabalar bilen otyrkala, Abdullah diýipdir, Şu baga çyk-da, şondan bir meswak ýyg-da getir diýipdir. Şu çybygyň ujundan ýygmaly, dişe meswak çeker ýaly. Şatyrja daýaw jowan oglan Resulullah janyň buýrugy bilen baga gaşyn çykypdyr. Sahabalar-da etekde oturanmyş. Oňam Abdullah ibn Mesud bagyň üstüne çykanda indi bir şahadan ýygmaly, ýel ösüp duranmyş. Bir-de horja adam aýagda inçe çykmyşdy. Oňam ýel ösende şeýle, şeýle, şeýle bolýan sahabalar gülüşipdirler. فجعلت الريح تكفأه فضحك القوم فقال رسول الله عليه أنور التسليمات والتحيات مما تضحكون Sahabalar gülüşipdirler. Abdullah ibn Mesud şahadan zordan ýapyşyp duran bolmaly, ýelden ösüp duran bolmaly, horja adam-da. Oňam sahabalar gülüşipdirler. Derman Resulullah jan aýdypdyr, Nämä gülýäňiz? diýipdir. Indi ýa şo wagt mübärek gözi bilen görüp, bilip sorap dur, ýa-da habarly boljak bolup soraýar. Nämä gülüşýäňiz, nämä gülýäňiz? diýipdir. Galu ýa Nebiýallah, min dikkati saqeýh. Abdullah ibn Mes'udyň injigi inçejik diýipdirler, şoňa güldük. Ýeliň öňünde durup bilenok, ýel bilen tozýajak bolýar diýipdirler. Min dikkati saqeýh. Aýagy inçejik diýipdirler. Ýöne şoňa ýel şeýdende gülkimiz tutdy, gaçajak ýanak bolup duransoň diýipdir. Derman Resulullah jan näme seçipdir diýeýinmi, altyn seçipdir diýeýinmi, dür seçipdir diýeýinmi, Howzy Köwser seçipdir diýeýinmi, jennet nygmatyny seçipdir diýeýinmi, indi bir söz aýdypdyr Pygambarymyz şoň beraberine. Mana seçipdir diýeýinmi? Resulullah jan aýdypdyr, Abdullah ibn Mesud bagyň üstünde ýel bilen şeýdip dur. Sahabalar etekde. Şoň aýagynyň inçedigine gülkimiz tutýas diýipdirler. Gülkimiz tutýar diýipdirler. Resulullah jan aýdypdyr, Wellezî nefsî biýedihi. Meň janym Allaň elinde diýipdir. Meň janym Allaň elinde diýipdir. Meň janym Allaň elinde şu Alla bilen ant içýän diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalam. Lehuma asqalu fil mizan min Uhud. Kyýamat gününde eger şu Abdullah ibn Mes'udyň inçejik aýagyny tereziň bir gapdalynda goýulsa, Uhud dagy tereziň o gapdalynda goýulsa, Abdullahyň inçejik aýagy Uhud dagdan agyr geljek diýipdir. Allah bilen and içip aýdýan şuny diýipdir. Eger mahşer meýdanynda tereziň üstünde Abdullah ibn Mes'udyň inçejik aýagyny bir tarapda goýulsa, Uhud dagy göterip tereziň bir gapdalynda goýulsa, Uhud dagy zyňar öňe diýipdir. Abdullah ibn Mes'udyň aýagy agyr geljek diýipdir. Oň eden sogaby kän, oň derejesi kän, oň yzzeti kän. We dünýäň ýaşaýşynda bu mysafyratçylykda bir adamyň owadanlygy owadan dälliginiň manasy ýok diýdigi. Manasy ýok diýdigi. Manasy ýok diýdigi. Hazreti Bilalyň ýüzüniň reňkiniň garadygy oňa zerer bermeýär diýdigi. Hazreti Bilal Abdullah ibn Mes'udyň ýüzüniň reňki garamyşdy. Daşdan görläňde gara diýilýämiş, ýakyndan baryp göreňde goýy bugdaý reňkmişdi. Iň gat bu dünýede owadan erk adam ýa zenana bar, kyýamat gününde jaýy jähennem boljak. Allah hemmämizi Hudaý gaharyndan saklasyn. Amin. Bu gat ýa gelşikli, ýa gelşiksiz, ýa owadan, ýa owadan däl. Adamlar bar. Olaň jaýy Allanyň rezaýeti behişt boljak. Allah hemmämize şu Allanyň razyçylygyny we jenneti hemmämize nesip etsin. Ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňi bilen ýene sahabalarynyň ýadyna salyp dur, Mysafyrdyrsyňyz diýip. Gözüňiz, pikiriňiz ýüregiňiziň eteginde beýläni ýada salyp duruň. Mahşer meýdany, hesap-kitap bardygyny, bir gün sorag bardygy, tereziň bardygy, eden sogabyň, günäň çekiljekdigi, şo gülüşmäň içinde-de ýene ummatyna rehimli bolup, bize ýada salyp durdy. Biziň ýadymyza salyp durdy. Ynsanyň, ynsanyň, ynsanyň pälinde, ýaşaýşynda, Bä, men ahyrete gaşyn barýan. Diňle, bir iş, uly iş etjek bolýaň, her ýagdaýda bolsun. Oň men mysalyny aýtmaýyn. Bir iş etjek bolýaň, hiý bolmasa ak ýürek bilen diňläp duňyz, men şi iş etsem, hany göreýin, aý bi Hudaý mundan hoşy gelmer diýip dagy şonda goýadyň, arkaýyn bol asmana, ýok, asmanyň üstünde arşa kelläň degip derejäň etek düşer ýöne özüň habaryň ýok, ýagny derejäň beýik bolar. Hamuşendu ne'reýi tekrareşan mirebet ta arşy tahte ýareşan. Bir topar wagt adam şaýat Allah Allah diýmesin. Göreňde hamuşdyr, göreňde durandyr, emme şoň eden işi, emme şoň ýürek yşky Allanyň buýrugyna baryp arşa degip gaýtýar diýipdir. Hamuşendu ne'reýi tekrareşan. Hamuşendu ne'reýi tekrareşan mirebet ta arşy tahte ýareşan. Göreňde, Allah Allah diýenak diýipdir. Emma ýürek yşky, ýüreginiň zikri we özüniň bir iş düşenini Hudaý üçin eden işi baryp arşa degip gaýtýar diýipdir. Baryp arşa degip gaýtýar diýipdir. Ýedi gat asmanyň üstünde jennetiň sakfy bolan arşa degip gaýtýar diýipdir. Hamuşendu ne'reýi tekrareşan, Mirebet ta arşu tahte ýareşan. Ýareşan diýen Alla aýtýar. Fetealallahul melikul hak. Uly Alla aýtýar ýaryň diýen. Rabbul arşil azim, uly arşyň eýesi. Ynsanyň ak päli, ak niýeti, men şu işi etjek, inşallah şunda diňläň, şunda Hudaýyň gahary ýokdur. Ýok, bu şerigatyma zerer bermeýär, ondan çürim men şil işi etjek diýip şol işi ogra, her iş bolsun, mamladan tut tä öýüň içindäki hala-halçaňa çenli. Ýöne men şu işde şerigatyň, Allanyň buýrugynyň içiniň zererä dä şu diýip et, şony ýadyňa salýanyň arşa degip gaýtýada. Ýogsa sen şo muga hany onda men bir bir para Kuran okaýyn diýeňaga kim? Hany onda men bir döwri Subhanallah, Subhanallah diýeňaga olara belli arşa gitjek. Emma şu edýän işiň, şu sukut, şu geplemäni dymdyryp oturan wagtyň, emma niýetiňe alşyň, Hudaýyň razyçylygy barmykam şunda diýdiň baryp arşa degip gaýtýarda. Indi muňa diýýärler, mysafyrlygyň ýada salyp gezmek. Ahyrkyjyk bir dagygalyk gürrüňde Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňi bilen aýdaýyn. Başga bir gürrüňi-de ýatdaş edipdim, Allah nesip etse ony indi keft aýdaryn. Diňläň bu keft. Kâne yekulul ashab radiyallahu ta'ala anhum. Mejlisun kuntu ujalisuhu ibn Mes'ud awsaku fi nefsi min amali sana. Pygamberimiziň ýarlaryndan bir adamlar aýdýan müşrikler, Eger menden soralsa, bir ýyllap çölde, halwatda, arassaja ybadata oturjakmy ýa bir sagat Abdullah ibn Mesud bilen oturjakmy diýseler, bir sagat Abdullah ibn Mesud bilen oturyşjak, bir ýyl ybadatdan şyň bilen bir sagat oturyşanymyz gowy görýäs diýýän müşrikler. Bir ýyllap özüň ybadatda oturjakmy? Araza tutjak, namaz okyjak, gözüňden ýaş akdyrjak, näme ybadaty bolsa. Ýa Abdullah ibn Mes'udyň oturşygynda bir sagat oturjakmy diýlende, bir sagat Abdullah ibn Mes'ud bilen oturyşanymyzy Allaň ýanynda gowrak görýärdik diýipdir. Allah Taala siziň ýaşaýşyňyzy nurdan doly etsin. Hudaý siziň kynçylyk aňsatlygyňyzda Allah size rahmaty bilen arkaňyz bolsun. Mahşer meýdanynda mähebbet bilen Abdullah ibn Mesud bilen gollaşmak hemmämize nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza doga edeýliň we uly musulmanlara. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.